Arça. Qoğumdof, ağırmıda. Näme ho, yüzüň salyp görünýäle. Hey, men aşık. Bilýän sen aşyklygy. Sen şo garynjyň aşykdyňlay. Yok ho, canov. Men Garymyda aşık, garymyda. Garmydyň habar bar bu zatlardan. Baydof. Şol feýwim aýdyp bilmem soň. Ine içime salyp şular ýalda ýowda. Görýän içime salýanny. Gijelerde ýatamok. Öňküm ýal işdämem ýok. Aýtmal keniňde ho aşyk bolsan. Dur. Sen aşık bolup bir gördüňmi? O dost, menine şiir tugdan olan aşygy. Wah, gyrmyzy. Yüreğime sal bizi. Bak. Yüreğimin tormyzy. Tutanaklı. Gyrmyzy. Koşgam bizi. Şahirim bolupdy ho. Garmadyň ödeme gelýär. Hananna, işiň uğruna bolsun aşyk. Borunna. Salamu alaykum. Salam. Näme samraşyp dursaňyz işleňiz etmän. Başlyk jaňatda. Barlawçy gelýär diýip. Siz bolsa hiç sadam edep. Hemme zat dur. Jogap berde näme dursun? Gyrmyzy. Seni görüp mene gürlemene tutanýan. Nämçin tanýan gürlemeni? Bilemok bir hili. Seni görüp alçyra berýän men. Ay oglan dymaryal näme? Diliň ýutdyňmy? Wah, gyrmyzy. Aýdýana. Seni görüp menen näde dilim ýugdanmam bilemok. Şeýlemi? Ine täzelik. Gıylar. Şakala, tuğdana gıylar. Kim tuğdana? Yok, sana diyemok gennece. İşle ver arkayı. Sen yal pomidorlara diyemok. Tuğdanalara rahat yana men. Ey, getir de havda. Gıyvat bolsa başka rahat gerek gelay sana. Han koy da, çekelle. Ey dost. Başlık aylanıp görendir o. Eş kesleğin içinde boyam görünen oğa o. Hani, ölçe de. Çek. Hani bol, ne çekile? Ne çekile? Birini stort mu bir? Hova. Evet, ko. Armanda ho oğlanlar. Bar oğlum başla. Armanda. Hova. Ne diýäňiz, çekýäňizmi? Çekýändir. Ay, bolýa. Kiýlik atyp bolsun bomy? Hova. Aksam bolsun, gün ortaň bolsun, barlaç gelýändir. Haçan geljegi belli däldir. Arkayın mı olun baş? Düşündiňmi? Sen ne günlüğüňni? Sen ne kalaş ýylaçkanaň içinde? Gün ma başlyk? Gün var. Şuň içinde mene gün görüm ogy. Ay bunu gün urup dur başlık. Ay, bunu başgalar durandyr. Bolýa, işleberin. Bolya. Ey ne diýäň ayo? Ayrayda hova çekiňi. Balar ey. Gyrmyzy gyz yüregim. Gülümsirep duranım. Vay. Bir elini geregim. Altın yüzük takay. Altın yüzük takmana gelin sen şu yeri. Başla. Ey, men sana parlak çıva deyip koyuyordum. Giyecek gelecek, günlüğü gelecek belli değil. Halil mi yüzüğüm? Ey, sana yüzük takmana gelin mi şu tak? Yok. Ha? İstemene gelin mi? Yüzük takmana gelin mi? Bari isten ulan ol. Kömekle şoňa. Bolýa. Çaltol. Be. Doğru da aray. Ber vara. Duş geçilýän ýerdäl. Gaýdybam görmäň şonu ýalyn. Hawa görmedi. Wi başlyk. Armada. Bar bolun başlyk. Men olar işlesen isen senim olan ýanyna ýeglenen bolup dursun ay. Başlyk men eglenem oga bolun ýanyna. İşlän oklar, işlän diýip gaýtlaryndan aýlandym. Barlawçy Bolýa. gelýär diýip aýdyp gaýtdym. Bolýa, oňarýan. Nemede görmedi? Men sene barda aýdyn. Bilýän başlyk. Ha. Biziň ýer tuğdanalymyz tebigy aýdan arasy ýetiştirilýär. Doğru aýdýaň. Yo, ol başgalara da çek bolýanda. Nemede? Bilýän başlyk. Biziň ýer tuğdanalymyz ýylyň 4 pasynda da gyzaryp durmaly. Doğru aýdýaň. 4 pasynda da gyzaryp dur ýer tuğdanalymyz. Ay, başgalara da çek bolýanda. Bilýän başlyk. Müşterileň islegi biz üçin kanun. Dursana görmedi. Goş gaýdyp bereýin sana. Vay başlygy. Al yüreğimin açarını. Al sanlığımın açarını. Sensiz günüm geçer mi? Ay, kırmızı. Nätti?
Vay başlığı size şahira mekeniňiz. Şu bağları görýän. Hawa görýän. Şunnaki yer tuğdanalarım görýänmi? Görýän. Men ýüregime görýänmi? Ýok başlyk. İň bolmayan ýerde sol. Ýüregim göräýmelliň-da. Goýsana başlyk. Seni görüp büdürenmen, tesenmen. Sen uğrunda ne hastamen, keselmen. İstediň çököýün diýdi. Ýöne bolan ondan aşak peselmen. Ho asyk. Mağşuňa ma elleni daýdy diýen. Bolle sen o yemme rahat bilen işin var. Ay, bana Öňüm olan senden dur. bolle. Öňüm. Ne Senden ettim bolle. ho? Sen men gaharmy getirdin. Yankaga ýygranma az görüp. Yankaga ýygran üçin, arňanmak üçin takýan ha? Bilmem Yankaga ettim de. ýygran üçin işten gün küçtüň berýän. Beýtme başlyk. Gidivereyinmi? Barla, çelýä diýip berne. Senim alyp ýüňdün hem çep söýmürdiň ha. Paryň çalt ýürü. Berňe sen edýäň sen. İçinden getirin. Meni işleyecekken şeytanız değil mi? Sen ne emeğine lüp alıp aylanan öpüyorsun ha? Sen ne laboratuvaryan isker mi? Ay yok. Gel önüne ver. Çaltırak korsana o. Çaltırak değil mi la? Adın ne mi? Ay adıma aman yazma. Geç işte. Çaltırak kol. Çaltırak. Eline lüp alıp. Eline lüp alıp gözünüm laboratuvaryan iskerde olsun. Ne hemşin beyden öpüyorsun ay? Ha? Ne hemşin beyden öpüyorsun? Hedir sparla geliyor. Kabarın yok mu sonundan? Biliyor musun? Ene şu yer tuğdana, ene şu yer tuğdana, ene şu. Ene de var, ene yer tuğdana. Biliyor musun? Hat adama ne hemşin peydalı. Ay yok ayda. Biliyor musun? Men aydayın sonu. Düşündür. Yer tuğdana, şu adamın kanvası var, adamın kanvası. Davleyen ya. Hava. Sonra karda da taklaya. İnni kurulsam oluyor değil mi? Onu dinle. Bol ya. Sol sen gelmeli bağırlası diyenine min. Ha? İyyem geldim bağırladım. Berber. Ondan sonra tenne mor vişleyen neydin berdi? Geç yerine. Şu dağıttan murtuna seret. Neme eline pep kal baylana mort pördün. Sen ho. İşker misin? Neme seret yensin? Bernin müdürü. Şu günden masla bir kadirsin. Müdürden. Başlarını ayçallı. Hotayın riyatlarına seret. Arasta olsun. Tuğdana yığayın mı? Sen tuğdunan ertiri yıkarsın. Buğun kırık. Düşündün mü? Edil 10 minut vakit. Doğru da. Çağırdınız mı köne başlık? Vay. Köne başlık da. Yeni başlık. Şeyle mi? Enhän şu görýän tuğdan olangy. Hawa. İşte ödünü gowy. Hawa. Aktivinizi has bir. Hem zahmet çekenlere şuları alıp soğut berýär. Vay maňa devam başlyk. Vay. Karmazy. Maňa da zerede. Size olmasa bolmada. Bu onuňa ýaraýarmy? Hawa başlyk. Onu şu sizinki. Vay. Mana isgamalla bana e-maili. İşten açık bolsun. Sağ olun başlyk. Hawa. Belki çağıran gıylamada da gelýär. Bolýa başlyk.